Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 25-nji awgustyna qysanyny. Owu milli maksatnamasy 15 ugur boýunça 160 bina gurlar. Yerin daşyny aýlanan ýaş uçurman boldy. Ilkinji iPhone auksionuny satyldy. 25 ýyldan soňra türk toparlary Çempionlar Ligasyna gatnaşmaýa ýaly habarlar getirýär. Gelin enni orta habarlarymyzy giňişleýin seredip geçelim. Owu milli maksatnamasy 15 ugur boýunça 160 bina gurlar. Türkmenistanyň prezidentiniň owularyň, şäherçileriň, etraplardaky şäherleriň we etrap merkezleriniň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini özgertmek boýunça 2028-nji ýyla çenli döwür üçin milli maksatnamasyna laýyklykda ýurdumyzyň welaýatlaryna köp sany deshalary gurmak meýilleşdirilýär. Owu milli maksatnamasyna laýyklykda 15 ugur boýunça 160 binanyň we deshanyň gurulşy hemde durquny teýzelemek işleri meýilleşdirilýär. Hususan welaýatlar babaty Ahal welaýatyna 41 sany binany, Balkan welaýatyna 20 binany, Daşoğuz welaýatyna 31 binany, Lewap welaýatyna 43 binany we Mar welaýatyna 25 binany gurmak meýilleşdirilýär. Şeýle hem suw geçirjiler, lagym geçirjiler, gazy geçirjiler, awtomobil ýoly, elektrik geçirjiler ýaly beýleki möhüm taslamalar durmuşa geçiriler. Yerin daşyny aýlanan ýaş uçurman boldy. Belgiýaly Mark Rutherford yerin daşyndan aýlanyp çykan eň ýaş uçurman boldy. Ola bu uçur seýahatyna şu ýylyň mart aýyna şark kysymly uçury bilen başlady. Ola Bolgariýanyň Gunwatarnaky howa menzilinden uçuşyna başlap, şol ýerde hem tamamlady. Ol uçuşyna başlan wagty 16 ýaşyndady we 17 ýaşyna asmanda garşarly. Mark Rutherford'un bu üstünlüğü Guinness'ın rekordlar kitabına girdildi. İlkinci iPhone auksionda satıldı. Möhür bilen gaplanan ilkinci iPhone smartfonu RR Auction online auksionuna satıldı. Onun bahasy $30.414 deň boldy. Bu smartfon satyn alynandan beri bir ýerde kem açylmandyr. Bu telefonyň ozalky iýesi onu 2007-nji ýylda $599 satyn alypdyr. Ol dünýä belli iPhone kysymly telefonlaryň A1203 modeli bolup, onuň içerki ýady 8 GB. Bu satyn alynan telefonyň bahasyna täze iPhone smartfonlaryň onlarçasyny satyn almak bolar. 27 ýyldan soňra Türk toparlary Çempionlar Ligasyna gatnaşmaýa. Üstümizdäki ýylda UEFA'nyň toparlar derejesindäki eň uly awraly ýarşy bolan Çempionlar Ligasynyň ýarşyna Türk toparlary gatnaşyp bilmedi. Ýurdun çempiony Trabzonspor topary hem play-off taparyny Daniýanyň Kopenhagen toparyndan ýeňilip Çempionlar Ligasyna gatnaşmak mümkinçiligini elinden giderdi. Şeýlelikde 27 ýyldan soňra Türkiýanyň futbol toparlary bu ýarşda orun almaýa. Soňky gezek Türk toparlary 1995-nji 1996-njy ýylyň mövsüminde bu ýarşa gatnaşyp bilmäni. Türk toparlarynyň Çempionlar Ligasyna gazanan eň uly üstünligi çeýrek final boldy. Galatasaray we Fenerbahçe toparlary bu ýarşda çeýrek finala çenli gelip bildiler. Ene mehriban müştaqlar, Atavatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle hem Türkmenistan aviakompaniýasynyň Istanbul ugurly ýürüýt gatnaşmaları dowam edýär. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji mejlisinde Türkmenistanyň ileri tutýan garaýşlary Özmirat Gannimow, Hunerni Usat Molim ýaly habarlary Atavatan Türkmenistan.com saytymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştaqlar, egerde biziň saytymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Atavatan Türkmenistan prilajenýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden eneki sanlaryna görüşýänçek hoşta bolun.